Al umuraka 3 saatin. Ömürüňdi 3 saatga 3'e böl deyit. Saatan lil ilmi. 1 saat bul bir wagt, bul ilimge bolsun. Özüňde östürüň gerek. Daima urmatly bir tugan musulman adam ilim alış gerek. Bizde moldosy dele, doktoru dele okunup bütgönden giyin, oşol boydan giyin eç nerseni okubay goýa beret. Bul taptaky tory emes mesele. Jurnalist bolow, başga bolow, arganda kesip bolow, oşol özün östürüp, önüktürüp turu any moýundagy mildeti. İlim ilimdilerge emes, balkim har bir adam özüne ilim garnap Kur'an okugandy öýrenip, başga bir dünýölük janagy siwetlik dep aýtylýp atkan je bolbosa özübüzün teknikaga baýlanышкан teknikalyk bir mындай bir жаңылыктарды okup öýrenip aýtýar, özün östürüp hareket kılıp duruu gerek söztürdi. Wajaddid fi kulli waqtin tawbatan. Her bir wagtda tawbaňdy jaňylap dur. Waj'al umuraka 3 saatin. Ömürüňdi 3 saatga bölüp kara. Saatan lil ilmi. Bir wagtda ilimge böl, wa saatan lil amal. Ikinci bir wagtda amalga böl. İlimde okup amalga taşlap koýboş gerek, amalga da wagt bölüş gerek. Namaz okuganga, oroza tutkanga, jakşylyk sow iş kılganga, sow iş kılgan sözlerde kadyryn biliş